Russiya bilen Ukraina döwletiniň arasyndaky söwüşiň 11-nji güni dowam edýär. Rus goşulary Ukrainanyň topraklaryny basyp almaklary üçin gazaply hüjüm etseler-de, Ukrainanyň eskerleri we halky Rus goşullaryna garşy goranmagy başarýarlar. Ukrainanyň prezidenti Zelenski özüniň berýän habarynda şu güne çelli Rus goşunynyň 10 000den köp eskeriniň öldürilendigini we birnäçesiniň esir alynandygyny aýdyp geçýär. Şeýle hem Rus goşunynyň 3 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan harby tehnikalarynyň sanynyň çykarlandygyny beýan edýär. Bu söwüşiň dartynly ýagdaýyna Zelenski özüniň soňky çykyşynda Rus halkyna we eskerlerine ýüzlenerek şeýle diýdi: "Russiýanyň hormatly watandaşlary we eskerleri, siziň haýsym bolsa birini saýlamaňyz gerek. Bu günlerde, bu sagatlarda, gysga wagtda we geljek günlerde bolup duran ajy söwüşiň we kırgınçylygyň öňüne geçip bilmeňiz üçin şu wagt sizi her hili ýollar bilen gorkuzýarlar. Siz bu mümkinçiligi gaçyrmaň. Biz Ukrainalılar siz bilen gatnaşygymyzy saklamak isleýäris. Bu diňe Ukrain halkynyň geljegi üçin däl, siziň geljegiňiz we çagalaryňyzyň geljegi üçin we erkinlikde ýaşap bilmeňiz üçin. Eger bu gezekde hem ýalňyşsaňyz, onda siziň hem ýaşaýşyňyz gork astyna bolar."